izi üzülmeýän ýolbaşçy işgärleriň basga baslygy, ýurdy gaplap alan ykdysady krizis we köşk agdyrylşygyna itergi berýän howplar, diktatora gyssagly ýagdaýda köne elitany ýaş kadrlar bilen çalışmagy mejbur edýär. Kimin we haçan wezipeden pyzyljagyny, boynuny sallap duran çinovniklaryň ýüzüne çykyp duran ajy sypatyndan görse bolýar. Bir gowur sizin saýaňyzda diýip Niýazyň elini oşap oturan Berdimuhammedow inni öz gezeginde döwletin elitasyny itmasaraf edýär. Parlamentin başlygy Akça Nurberdiýewa öz wezipesini Gurbanulynyň dogmasy serdary şu gün tapşyrmagy da razy. Eger öz erkine goýsam, onu Berdimuhammedow hökümeti tutuşlugyna owadan defa uğrady, Türkmenistany öz ogly we aktyklary bilen dolandyrmak isleýär. Ey ilahi emine, İyi